Daşowda büdjet işgärlerini ýatymlaýyn paýta ýygmyna çekmek işleri dowam edýär. Türkmenistanyň Demirgazyk regionunyň büdjet işgärlerini mezburi paýta ýygmyna çekmek işleri dowam edýär. Bu barada Azatlygyň ýurt içine habarçy 28 sentýabrda maglumat berdi. Daşow vilayatyna paýta ýygmyna resmi derejede 16 sentýabrda badalga berilipdi. Habarçynyň maglumatyna görä vilayatda büdjet işgärleri paýta ýygmyna ýatymlaýyn çekilýär. Onuň sözlerine görä paýtaçylar öz ýaşaýan ýerlerine däl-de başga owalaryň paýta meýdanlaryna äkdilip paýta ýygdyrylýar. Olaryň ýatak jaýlaryna amatly ýaşaýyş şertleri döredilmändir. Habarçy ýygymçylaryň wagtlaýyn ýaşaýan ýerlerine hatda olaryň iň zerur tebii hajatlaryny gidermek üçin hem amatly şertleriň döredilmänligini, olaryň arasaçylyk şertleriniň juda yaramazlygyny belledi. Şeýle-de habarçy ýygymçylaryň azyk ýetmezçiliginden hem ejir çekýänligini sözüne goşdy. Ýygymçylar 3-5 kilometr ýoly piýada geçip paýta ýygmaly bolýanlyklaryny aýdýarlar. Olar şahsy gigiýenany saklamak üçin şertleriň ýokdugyny, sowuk howada ot ýakyp, suw gyzdyryp giýje garankyda ýygymdan soň çöp çalamyň içine ýuwunmaly bolýanlyklaryny, şu şertlerde ayak ýoluna çykmaly bolýanlyklaryny aýdýarlar diýip habarçy mezburi ýygma urudylan büdjet işgärleriniň ýaşaýyş şertleri barada maglumat berdi. Ýygma urudylýan owalarda iň ýakyn dukan 10 kilometr daşlykda ýerleşýär. Dermanhana umuman ýok, şertler agyr diýip habarçy sözüne goşdy. 19 sentýabrda Azatlygyň habarçysyny ýazyp ýylany we görogly etraplaryň ýygymçylaryndan düzülen paýtaçy toporlaryň Türkmenbaşy we Ruhwelend etraplaryna ýerleşýän owalara paýlanyp berilendigini habar beripdi. Häzirki günlerde tutuş Türkmenistanyň paýta ýygym mögsümi dowam edýär. Halkara hukuk toporlary ýurduň paýta senagatyny mezburi zähmetden şolsany mezburi çağa zähmetinden peýdalanylmagyny tanqid edýär. Türkmenistanyň kanunçylygy mezburi çağa zähmetini çürtkesik gadagyn edýär. Hukuk goraýjylar ýurduň değişli kanunçylygynyň iş ýüzüne amal edilmeýändigini aýdýarlar. 11 sentýabrda Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy Niýazow ýylany görogly we Boldumsaz etraplarynyň owa we şäher mekdepleriniň 7-nji klasyndan başlap ähli okuwçylary günortan saat 12-çe okudylyp soňra paýta ýygyma mezburi çekilýändigini howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlinlik şertlerine habar beripdi. Çağalaryň mezburi paýta ýygymyna çekilmegi soňky ýyllarda bu derejede köpçülikleýin häsiýetde göze ilmäni diýip habarçy sözüne goşdy. Azatlyk radiosy ýurduň paýta ýygym kampaniýasyny mezburi zähmetiň ulanýanlygy barada ýergiderli habar berip gelýär. Ýurtdan mezburi zähmet barada habarlaryň gelip gowuşýan wagty paýta kampaniýasy atly halkara koalisiýa Freedom United atly adam açykçylygyny we gulçuluga garşy iş alyp barýan topar hemde Türkmenistanyň alternativ habarlary proýekti Berdimuhammedowyň New Yorka etjek üstümizdäki saparynyň dowamyny 1-nji oktyabr güni New Yorkda protest çäresini gurnamagy meýilleşdirýär. Halkara toporlaryň bu çäre bilen bagly ýaýradan bildirişine Türkmenistanyň paýta senagatyna sistematik mezburi zähmetiň ulanylmagyna garşy çykyş etmäge çağırış edilýär. Onu paýta mögsümine Türkmen hökümetiniň büdjet işgärleriniň mugallimleri, doktorlary we şepaat uýalaryny mezburi zähmete çekýändigini utalýar. Hemde çağalaryň Türkmenistanyň paýta önümçiligine mezburi gatnaşdyrylýanyny ünsü çekilýär.